Bulam Döwlet. Drogba biliyor musun? Evet. Tamam. Drogba'nın qoňşusy. Hawa Döwlet. Sen aýtsaňlar, men biraz İstanbul hakkında. My new friends in Turkmenistan, green onion, pepper. Eger men şunýalap Taýwan naharlaryny kollamak, Taýwanyň bir dost tapyn. Salam dostlar, doganlar, jigiler. Şuwat men nirde Gaanynam. Şuwat İstanbul'un en adam köp odan olan yerlerden biri olan Üsküdar'da. Şu tarafımız Üsküdar. Değer, deniz. Ben Şuwat Döwlet dostum bilen myhmançylyga var ya, Taýwanly bir dostumuz öýüne çağırdı. Birinci de Taýwan naharlaryny bolýar. Bulam Döwlet. Bir öýde galýar. Gatyg oglan. Salam. Taýwan bilmezmi? Onu halk karar. Eýo. Keçiwini tram bolmasa ana. Go'goldan go deýin. Şunýal şuwat gäme minnik. Gäme bahada. Metrobus, awtobus hemmesiniň bahady bir. Eger okuwçy bolsaň 1.25 birinji wataňa, ikinji wataňa da 0.70. Soň eger 40 TL talsaň kartyňa 50 TL ýaňama aýtsa. Ay 50 TL talsaň öň 40 50 bolupdyr. 50 TL talsaň bir aýlap 200 gerek basyp bilýär. 200 gerek basymda bam. Hemmesine bolýar, gäm, metro transportdan hemmesine degişli. Bu 200 basymda bir kişi arkaýyn etýär. Başga deň aýtsaňlar, Muzlet ýa-da aýakyň Erken gatny ötmeýän bolsaňyz 50 TL berip aýlyk ötmek köpmän, hem gajen ötmez. Hawa eger daşarykda alyp çykkan bolsaň, alyp kullanýan bolsaň transportlary tarmak gerekden bir wagtlyk 1.25. İki taýadyň içinde ikinji edek bassaň 0.70. Başga ne şu adam arkamız deniz biz şu an Avrupa Asya tarafta şu adam Beşiktaş'a var ya, Beşiktaş'a Avrupa'da. Azajyk howaýada Türkiýede bolmayan dostlar howaýada durumlar aýdy. Howaýada emine görüşüňiz ýa-da güneş sykypdyr, gül ýarak, hemme zat normal. Ýöne soňky bir hepde howa gaterat bulaşýar. Birden ýagşap, birden pantyr, birden Etahda da çykýar. Etahda da öňden şu muştap. Şuwat Taýwanly dostumyz öýüne ýa-da işlemäge gaýtdyr. Ya aýtdy. Ýa-da açanda aýtdy. Hawa bir Taýwan dostumyz bar. Şol adam iýip. Şuwat maskany çykaryp bilemek täze polisiýa görse, indi daşarda da hemme kişi nerede oradan oran eger öýüň daşna çyksa, maska ýemeli. Eger görse, göne 900 TL ştraf. Dostlar, ne var? Beşiktaş yetip barýar. Görüşüňiz ýarak İstanbul'un nähili oğlanını görüp her tarafı bina, köprü, ýaşyllyk. Hawa Döwlet, sen aýtsaňlar, men biraz İstanbul hakynda. İstanbul, men taýwan. Döwlet gelýär, men sen gelen bakan bu döwlete gözüme bilipdir. Atrapda Azija Avrupa birleşýän. Azija we Ýewraziýa materikler birleşýän, ýani köprülerin biri. İki tane yeri var. Biri ikinci Azya, Avrupa. Ýewraziýa Avrupa hawa Azija. Azija Ýewraziýa uçurna. Ay bar buňatlar. Näher bu kamera öňünde urlap duran. Avrupa bilen Aziýany birleşdiren köprülerin biri. Hawa. Buradan yeni var. Yan köy gibi şäher var ya. Beşiktaş bölüğüne var ya. Deniz tarafları. Ondan sonra Bulak'ta Beşiktaş, Kapıdaş, Sarıyer gibi gözüm yerleri var. Arka tarafı Üsküdar'dan Beşiktaş'a var yattı. Şu var. Hawa.
Sonyalar. Ben de başladım. Estir ya. GoPro 7'den oturna. Bunu nestirmen başka kayıt nestirmen. Dostlar şu an Beşiktaş'a geldik. Şu an bir Naat'la tanıştık. Adın ne? Adın ne? Frank. Ha, nerelisin? Fildişi sahili. Drogba biliyor musun? Evet. Tamam. Drogba'nın komşusu. Burada ne yapıyorsun? Burada kayıyoruz. Ha, zaten Boş zamanda. skateboard sürmeye geliptir. Döwletem şu an Taýwan dağın skateboardunu alıp sürüp diyor. Bero. Döwlet. Ber. Sonra yani ben hem turdum. Oldu sağırken. Bertem şu Beşiktaş'ta ilyan yeri yaşların köp gelyen yerlerden biri Bertem. Evet Döwlet beraya onu. Karası var ya. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Dostlar şu an geldik. Adres öyle gidiyor. Hello. Hello. How are you? Very close. When I do this, many people Keep social distance. Hadi naharlar tomarkasa kolya. Bu da iyi. Hello. Hello. How are you? My new friends in Turkmenistan. I'm gonna introduce you to some Taiwanese food. Yeah. Okay. I'm gonna introduce what we're gonna have today. Yeah. So, for the base, we have this. What's It's a little bit difficult to see, but it's a scallion cake. Oh, interesting. You can see it from inside. Different layers. Yeah. And inside I have green onion, pepper, sesame, and oil. Oh. So we're gonna eat this cake. It's salty. Okay. For the meat, I have two kinds of meat. Okay. One kind of meat, I will fry half of it with this. And This is chicken meat, yeah? chicken, yeah, and oyster sauce. Yeah, you will taste it. And the other half of the chicken, I'm gonna deep fry it. So it will be something like KFC, but I will deep fry it with. I have already finished. This is spinach salad. Osman o ya. Yeah. Spanish salad. Spinach salad. Yeah. This is cucumber salad. The sauce is lemon juice, vinegar, and other stuff, and sugar. The third one is this noodle. It's transparent. I don't know if you have tried it. No. No. I'm gonna It's like boil spaghetti? it. It's very soft. You can see it's very, very soft. You boil with water. By the way, your name is yeah? Just Yeah. Dinga hadi. Yeah. And do you want to say something for my subscribers? Please follow. I checked some videos of Turkmenistan and it looks really interesting, but unfortunately it's difficult to get a visa. Yeah. If one day I get a visa, I would like to visit, and maybe if you want to know me, any Turkmen friend, you can contact me. Wrap your chicken with flour. Second, with some Dostlar toğatın ilki una vatrya, sonra yumurta. and What is it? this is breadcrumb. Breadcrumb. Galeta un. Your job. Okay. My YouTuber friend, and I'm gonna do everything else. Okay. Deal. Okay. Ne polisi men etme ma work the swat هذا.
şakır şukur gönüne. Mesele de. Dostlar, şu an yavaş boluşya. Dokadayım. Berde şu 3 kaşık et bilen noodle karıştırdı. Bulam daha ıkmana koyduğum ara bilmedim. Berde tavuk bilen bir dağıttı redistirdi. Bulam taýýarlan hamiri içinde bir toparda yappan. Bulam helki men taýýarlap oturanlardım. Şuna tavuk eti, yumurta, ya birinci un, ağun, yumurta. Bulam bilemem tutmaçatlar. Qarun me şu KFC'den natım ýeňide şunu da diýip goýar oraýan. Şunu ýarlap goýanam. Şeýli gowurýa. Howdy gowurýa. Tamam. Şu. Dostlar, bulam ne Taýwanlarynyň naharlarynyň iň soňky haly. Görkedeýin. Eger men şunu ýalap Taýwan naharyny ýejek bolamad. Taýwanly bir dost tapyn. Onda bolýan. Organik videoda görüşürüz. Sağ olun.